Men aýtýan täze ýaşlar köp Cruyffy bizem görmedik köp diýen wapşe görmedim men ýa diýjek bolýanym. Şo Pep Guardiola bilen baglanşykly bir soru sorajak da sen odan aýdyň bolar. Ona nämetdik. Rabona TV'den hemmäňize salam dostlar. Biz sizin garşyňyzda Fantasy Bätleşigi bilen Fantasy Bätleşiginde biz her komandan jan koýaryny çağırýas we oňa soralar sorýas we oň nähil jan koýardygyny oňa aýdyp berýäs. Bugünkü mehmanymyz bolsa Mewlam, ol Barcelona jan koýary. Mewlam hoş geldin. Hoş gördük. Çağıranız için sağ olun. Hem geldiğiniz için sağ olun. O programı olur diye ümit ettim. Benim şeyde näder var şunu ýaly ilk bilen şu soru bilen başlasym gelýär. Täze jan koýarlar. Her kimin uruy ütköş bir hekaýaty bolýar. Bir komanda baledip başlayan wagty. Sen haçan başladın we näme sebäp boldy Barcelona gowy bolmagy? Şunu ýaly. Men aslında kiçilikden başlap futbol görmekdim. Yani nähillisem kem. Kiçi wagtym dworda, köçede olanlar her kim futbol görýärdi, her kim futbol oýnaýardy, görýärdi diýip biljekler. Futbol oýnaýardyk, saat etýärdik köçede. Ondan şol wagtlar her kim hem ýanky futbol maýkalýardy. Halayan komandasynyň ýa-da atas haýsyny alyp berse şoňa futbol maýka alyp şoň giýip şoňa futbolda oýnanylýardy. Ondan şol döwürler kiçi wagtym 2004, 2005, 2003 ýadyma düşýär. Edil takip 2005 bolmagy mümkin. Şo döwürler Real Madrid'iň hem gatesen wagtlary ýyldızlar düzüm batda Roberto Carlos, Beckham, Raul, ýanky hemmesiniň hem maýkasy gat köp satylýardy. Siemens maýkasy kime seretden hem şo formalardy. Ondan şo wagt menem ýanky Barcelona'nın formasyny alypdym. Renkini halap alypdym da Barcelona jan koýar bolan üçinden. Dat gök kara eşi var, belki ýadyňda düşýändir, belki düşýänler kämir belli forma sada Lionel. Ondan şo wagtlar Puyol'un maýkasyny alypdym. Gök kara maýkasy owadan görüp. Ondan şondan soň bir hili ýakynlyk duýup başladym da ondan soň birinji ýerde dolu futbol görümde. Bölek görýärdim da futbol jan koýardy. Birinji ýerde 2009-njy ýyl Manchester Barcelona finalyny dolu göründim. Ondan öňürde futbolda görüp gyzyklanýarym. Ondan 2009-da gördüm. Zat etdim, haladym ýanky bir Ligi Çempion pallyk. Ondan Ronaldinho, ol bul ýanky bölek görülýärdi bolýan edil jan koýardy elim diýip bilen şo 2009-da dolu Barcelona jan koýar boldum diýsem bolar. Öyle men azıcık şu bätleşigimiziň düzgünlerini aýdyp bereýin. 10 san soru sorýardy bätleşikde. 10 soruda eger kömek alaýyn diýsen alyp bilýän kömek alan wagtda men 4 san variant berýän. Şolardan birini saýlap bilen eger kömek alyp soru bilseň ýöne 5 bal alýan. Hop şu 10 sorudanam 100 bal alyp bilýän. Başlarmın Kömek hemmesini alyp bilýän ha. O kömek 10 soruda da alyp bilýän kömek. 10 sorudan soň ýöne barlyş. Ýa, bilmeseň almaly bolýar da. Ha. Onu başlarmy? Başlaly. Bätleşigimizde başlaryň biz men birinji soru bilen başlasym gelýär. Barcelona'nın gurulşy bilen baglanşykly. Barcelona 1899-njy ýylda gurully gurujysy kim? Ansa soracak diýip ýa şey diýen boldum bolen. Bu soru hakykatdan hem garaşmaýan sorum. 1899-njy ýylda gurulanda bilýän soru şo bolan ol saat goýardy bilerdim bolen. Bir jan koýar hukmyndan bilýän. Ýani guran adam. Barcelona'da her ýyl şol ýatlanıp bara kubomy içirilýän şol adamyň adyna. Bilmedim de birinji guran adam kim? Daha kömek alaýyn ýanky 4 tane varianty bolsa. Variantlar aýdýan A. Juan Gamper, B. Joseph Samitier, C. Maria Espiras, D. Walter Wild. Bu soruň jogabyny bilemok, şoň üçin tahmin edesim gelýär. Häzir
Bilmeýän zadyň 2 saat pikirlenseň biljek manyň ýokdary. Şoň üçin ýanky iň soňky aýdanyň Wild diýdiňden ola İnglis bolmak çemelleri ýanky Şotland, Irland şonňa Wild ýanky Ispany meňzany okýan. Ondan öňem anda diýdiňmi? Maria Espiras. Maria Espiras. Olam Venal maşgala meňde, Venal maşgala futbol klubyny gurmalym diýip pikir etýän. Beýle nämede? Joseph Samitier, Juan Gamper. Juan. Joseph. Tahminim şunýaly. A doğru cevap A mı diýen Juan diýende İspanlarda Jahar Fahart ýok bolýar we Fahartdan gelýän adamken Juan Fran ýa Josep Guardiola diýe şonýaly Zade degen o A cevap diýen. Doğru. Doğru. İkinci soru bilen dowam edelim. Bul aňsa adam bolup biler seň üçin Barcelona'nın näçe La Liga çempionu var? Hakikaten hatta doğru cevap bilen 26. Ve Barcelona ve Real Madrid yarış gelýär şu La Liga titul boýunça ikisi ama yarışı. Yarış ya diýen aslında yarışan Real Madrid katynda bolyn Barcelona ýerinden ýetjek bolup ädim ýetjek bolýar ondan soň Real ýenelýär adet ýaşaýtyr. Ýanky bäsleşýärler bolyn. Şondan ýadymda 26 bolmaly. Doğru. Şimdi Barcelona'nın şu vakti vardı ne fikrediyem mesela. 3-4 yıl var Şampiyonlar Ligası'nda. Maskara oluyor. Aynı maskarada devam olun yine de. Maskaracılık ama. O zaman bu yıl liganı almadı. O şey umum alamada. Bu yıla maskaracılık. Son yıllar goğu değil. Hiç kim goğundan turan yok. Sebep, demeden sebep her kim burada diye köpküşayt ya Messi'den ya Messi diye isleyişi yalı komandan öğüt dolanır ya diye isleyen oyuncusunu goğunda yarayan, zınalayan bir olsa şoň bilen adet ya, şoň bilen düşünüş ya, şoň bilen goýun ya, onuň zınalmasa da ýanky uzaklaşdyrýar komandadan adet ya düşünşen ok, onuň transferler Messi'ye göre edilýär, Messi taýlaýar da diýerler, bolup bilermi bilemok, olan bolup biler bolan ýani soňky ýyllar edilýän zatlar mesela transfer bagatynda aýdanda ýaman maksatsız transferler edilýär diýenler, maksatsız, plansyz, ýanky meýilnamasyz hiç ýyly transferler edilýär, ondan soň gaty uly pullar sowulýar, ondan soň şonýaly gögne jaýdan sebäp o şu umumy köp zat ýetgemeli bolaýmasa bir kısa sebäp ýok sebäbi bir ýyl nesibesiz diýersiň, 2 ýyl nesibesiz, şans ýok diýersiň o ýöne soňky 4-5 ýyllar şonýaly ýagdaýda 2015-ňyň soňky liga çempionaty ondan soň her ýyl bir bahana bolýar diýen bahana da her ýyl maskara bolýar. Şampiyonlar Ligası diýdik-de şoň bilen baglanykda 3-nji soru soraýyn. Barcelona 1-nji Şampiyonlar Ligası kubogyny haçan aldy? 1-nji Şampiyonlar Ligası kubogyny 90-njy ýyllarda aldy. 90-njy ýyllarda diýendik. Pep Guardiola'nın kaptanlyk döwründe 92 ya 94 ötdi. Bunu aslında bilýärdim, olam bir 92 bilen 94. Ýerine ýakynýaly ýöne. Munda kömek bolanjak gelse birini onu bilmesem zat aýyp bolar. Şoň üçin 92 diýäň. Doğrumu? Doğru. Yine Şampiyonlar Ligası bilen baglanşykly bir soru başlaýdy. 2006-njy ýylda Şampiyonlar Ligasyny Barcelona ile finalde Arsenaly 2 bolup tutdy. Şonu ýeňiş golny salan kim? Munan bilýän näme şunýaly. Aslında gaty daha soraw bu. Nähil soraw, kyn soraw däl var o taýda ýadyma düşýär belletdi Depya bolyn ol aslında barata uranok diýen prostrel etdi bolyn.
O da Almanya'da ayağı bilen topu serpiktirecek bolup ayagyny o ýa-da samsy bä salýan ýalam. Molin ol samsy bä ataplanýan nälerle? Belletti diye. Doğru. Başın sonra ulan devam edelim. Öğren üstünlükle cevaplar veren şu an. Näçe Çempionlar Ligası kubo var? Sorum katan saat ýanky sorudanım Hasan saat 5 tane Liga Çempion kubumuzda hatta geçen Bavaria maskara bolmakak Bavaria'nın 5 tane kubok bizim 5 tane kubumuz vardı. Barcelona diyen wagtyn yani tälimçiler arasynda birinji bilen gözüňe gelýän Pep Guardiola bar da. Şu boluplar ýana Cruyff gözüňe gelýär köp kişiň bäri. Şu wagtky sistemam düzük giden Cruyff pahir diýerler de onuň bilemok ýene bu soraw ýana şu an Guardiola has aktual bolan üçin Guardiola gözüňe gelýär ýana Barcelona jan koýarlaryndan sorasaň Cruyff diýmem mümkin köpse. Pep Guardiola Barcelona'nın tälimçisi bolup näçe sezon geçirdi Barcelona'nın başynda? Pep Guardiola näçe sezon geçirdi? Pep Guardiola zat men bir pikirleneyim. 2008-2009'da geldi de 2008-2009'da geldi, 2012'de gitti. 4 yıl ben 4 yılsın. Doğru. Nüştayda gitmeli diyen bir soru bolan Messi var da bir soru var. Messi näçe pikir edýän meselem şu gitmeli dogrumy gitmeli dogrumy? Ýa-da iň bolmanda şunu sorap başlaýyn başda şol 30-njy ýyla çenli gidip bilýän ekenlik bir tane neme bar şu an. Gurrun bolym. Şol indi bolarmy bolmazmy näçe pikir edýän sen? Messi aslında Irak gitmeli 2010'da 2016'da tabi näme üçin Messi barada tankitlanlarına şunu diýerler Messi Barcelona'da oýnaýar, başga ýerde oýnany Argentina'da hiç başarany ýok. Yani Argentina oýnuny görseň diňe Messi oýnaýar 2014'de finala ýetirdi. Ondan soň oýnuny görseň öz aýratyndan görkezýär Messi'le. Yani hem kişi tankitler, hem için Barcelona'da oynaya Haviniyes'te bilen oynaya yani hem kişi şonu üns merkezi denge Messi kaptanına komanda olursa oynaya başka yerde başarılıklı bolmaz diýerler. Ana şoň üçin Messi gitse gowardy, ýa başka yerde de oynap bilýär. Közer başka yerde de täze rekordlar goýurdy we men futbol seýerekminde men birinjilik bilen futbol seýerdi, ondan soň Barcelona jan koýar. Futbol seýerekminde başka ligada görmek islerdim. Biram ýanky Ganaýlanşyk diýen ýaly komandada käwirdatlar üýtgäp dursa erwedem bolany. Belki giden olsa Barcelona yerlikli transferler edip şu wagtky ýaly bolmazmy karam diýip pikir edýän. Ondan Premier Liga gelmegini islerim meselem. Premier Liga iň owadan futbol oýnalýan ýerim diýenlere hemme tarapla ýanky oynalýan futbol, tiz futbol, owadan futbol oynalýan, ondan stadionlar, gowy koýarlar, gowy medeniýetli stadionlar dolýar. O wagtda Manchester City'ye geçer diýip umyt etdim. Ýöne futbol seýerler hemmesem göresi geler. Üýtgeşik zat, gowy zat bolýar meňze Premier Liga ýöne Irak kelimesi has gowursa, ýa 33 ýaşynda ýene Messi'den rekordlar garaşýar, demek rekord garaşýar, bir ýyl 30 gol salmagyny garaşar, ýa iň bolmanda bombardier bolarmy, hem şonu garaşýar. 33 ýaşynda da mümkin mesem ýok. Ondan soň oňalatlar garaşmam bu ýaşda käni dogrum däl. Ýöne ýene de bir zatlar eder, öz tapawudyny ortaga goýarym kadin. Indi Messi barada bir soru sorajak. Lionel Messi ilkinji oýunda Barcelona'da näçinji ýylda çykdy? Men bir adrak pikirlenmeli, pikir edip görmeli muny. Birinji oýun men aslında bilýän, ýöne näçinji ýyldan bilemok. Birinji oýunda ýalňyşmasam
Golan Salya Ronaldinho asist etti. Deko'nun yerine Iriya oyna. Ondan soň şol hem ýerde zat edilýär-de, paýlaşylýar, zat edilýär. Şo moment futbol ýetgeden moment zat diýip ýa-ni giren ýerini zadyny görkezip köplerde şo wideolar bar. Bilýän edil näçinji ýylka 2006 däl 2006-da ýa düzümler bar. 2005, 2004, 2003-de hatta ýok bolan. Men bir ýerde bir küçüne okapym da 10 ýaş mewsüm Barcelona'da geçirdi ya, olen 2010'dan atlasak 2005 dat bolaymak. Näme diýen? Näme diýen, kim oglanjak? Käse, kim oglansa wadyr 2003, 2004, 2005, 2006 wadyr şo taýda. Men onu özüm tahmin edip bilýän, şoň üçin gönce wamaýdan 2005 mi kädiýän, şonu tahmin edýän. 2004. 2004. Yanlışım. İlkinci yanlışım da şu. Şimdi yani transferler dağıttık konuyu. Transferlerle bağlanışıktan bir tane sonra etmeli. Barcelona tarihinin en gımmat transferi kim? En gımmat transferi. Bula sorum hem karşıram sonra da en gımmat transferler Dembele bilen Coutinho, Griezmann'am kan yakınlaşan ikisine. Ondan soň en gımmat ikisem 140 milyon euro geldi dara on. Kömeğe olanacak. Kömeğimiz kat kömeğimeden okuyana. Ya da kömeğim etken notlar bilem o. İntek peydasın. Birinci soruda peydasın gördüm ha. Berda her kazandan kitap bağdar edem beledi Coutinho. Yine şoğurlar. Yine şoğurlar. Olar bonuslarında atların detalyny bilem okda şo taý 5-6 milyon oynayan Ferrari 100 plus 40 plus bonus ya 100 plus 20 ondan soň bonus da atdy. Geçenem Coutinho üçin hem ýene 5 milyon төлedi diýerler Liga Çempion falan üçin. Bolay Coutinho diýäni Coutinho Doğru. Doğrumu? Doğru. Şimdi kuboklar bilen bağlanışykda bir daha sorasym. Barcelona haýsy ýyllarda treble etti diýelim. Çempionlar Ligasyny, Ligany we Copa del Rey ýani Spanish Cup alan ýyllary. Olar şo 5 ýylyň içi bolýar-da, 5 tane Liga Çempion aldy-da. Şolaryň içinde öýle 2 tane var şonýa. 2 ýyl var şolarda treble etti. 2009'da etdi onu bilýär 6 kuba aldy. 92, 2006'da hatta edenlerdir, 92'de edenlerdir, 2011 Pep Guardiola'nın düzüme en güçlü düzüm diýip kabul edilýär-de. Ne tolko Barcelona'nın tarihinde, dünya tarihinde de el bilen görkezilýän sastawdy da 2011. Copa del Rey, categorílarla para mokta. Neymar Suarez. 2011 yani 2009-2012'de treble ettiğim kaydiyen Pep Guardiola. 2010 ile 2009 ýa-ni? Bir doğru, bir yanlış. 2009 ile 2015. Bundan ýarymlyk kazandy. Ýarym 5 gol. Normal boljak. Soň sorumuza geldik şu wagt. Barcelona legendasy bolan Ronaldinho haýsy ýylda Barcelona toparlyny başlady? Haýsy ýylda Barcelona toparlyny başlady? Haýsy ýyl başlady? 2008'de gitti. 2008'den gitti. Tamam. Yok şey, 3-4 yıl önce kendi oyunumu da. Böyle.
Ronaldo, Dias Moreira. Kimin 3 diyen 4-5 yıl oynadım Kadiyanlara 2003. 2003 yıl mı? Doğru. Doğru. Hormat tamaşaçylar neşeyle bilen yarışymyzyň soňuna geldik. Yarış bugünkü bäsleşimiz Mewlam 80 bal bilen edil atly işine bolmasa aýna atly işini diýär. Bäş gol ýa-da 80 atly işini can koýardyň workazy. Onuň ýani nadadyk Barcelona barada gurulşýar men. Can koýar tutanmatymy gurulşyp galdy. Benim bahana bile içimde koyun sonku 5 yılın içinde dolu içim şu an. Nadir şu anki problemalary mesela prezidentden görýän we köp adam aýtýar trener gowy däldi diýär. Trenerden çalışdy sonku 8 koýundan soň. Näme pikir edýär şu wagtda we nämeler bolsa düzelir Barcelona şu. Nämeler bolsa düzelir. Şu an gowy tälimçi gerek. Koman Olam legendarny kaptanlar geldi. 2092'de Koman kaptanla. Yani Pep Guardiola diýip ýalňyşdy. Koman geldi tejribeli futbola gowy düşünýär. Biraderak dady tertibe salarym kadýan kaptady. Düzümi opşy. Komandan tertibe salar diýip ümid etdi. Ýöne nämeler ütgemeli yani trenersk ştabda nämeler bolup gitdiňini bilemok. Ondan yani prezidentsk ştabda nämeler bolup gitdiňini bilemok. O taýlanken dady demok, bilemok. Ýöne Messi gitse gowarm kadýan Barcelona üçin hem öldü üçin hem sebäbi Messi Suarez bilen oýnajak diýe Messi ýanky oň bilen onu etjek, oň bilen onu etjek diýen ýaly ýa-da şon ýaly zada media şon ýaly görkezjek bolýarlar belli däl. Messi gidip biraderak ýaş oýunçular almaly. Ondan soň ýanky biraderak maksatly transferler etmeli. Soňky ýyllar kösenýän adamlar şu edilen transferler kim alyny Coutinho, alyny Griezmann, Dembele. Ondan soň hemmesinde ýanky çep kapdalla oýnatýarlar da çep flankda. Oynatýar. Diňe şo taýallar, o taýam almaly oýunçular almadylar. Griezmann o taýda oýnanak, Coutinho o taýda oýnanak. Dembele de o taýda asly oýnanak. Oýnasy goýsaň oýnar, ama Dembele Barcelona stiline de gawat gelen oýnar. Gowy oýunçy, kaçtyn oýunçy. Ýöne Barcelona soňky döwür edil Neymar gidenden soň Neymaryň ýerinde şo taýda oýunçy alyp bilmän ýanky hiç kim oýnady bilmän geçdi-de. Flank oýunçy. Coutinho o taýda oýnar, Coutinho kaçtyn oýunçy o taýda oýnar, ýokary derejede oýnar. Ýöne Coutinho'dan ýokary derejeli oýunlarla onda has bir parlamana garaşýasa, ýyldız bolup parlamalar, bolen o taýda onu etmeýär. Ol biraderak içräge girýär, 10 nomera ýakyn oýnaýar, şo taý geçişleri smişat etmän halaýar-da. Ondan Neymar'dan Pedro vardı. Ondan sonra Pedro da bu oynaydı. Yani Barcelona şu an Neymar'ın yerinde olacak olup doğru däl oýunçular Allah. Atay bolsa yani ýaly zaşita çydyrgyda da ýakynlaşyp şu taýdan içeri girjek bolup duran oýunçular gerek de. Ondan Coutinho'ny oýnatýan o taýda içeri giren o çydyrgy arkasyna geçjek bolan o dady dene gol oýnaýar häsiýetli oýunçular. Ondan Griezmann o taýda oýnarmy? O taýda oýnar bolan ýanky ýene de dogaly zat peýda alyp bolmadymy kadýan. Ondan Messi häzir gitse ýerine Griezmann oýnap bilýär, Dembele oýnap bilýär, Coutinho 10 nomerda oýnap bilýär. Messi hem aňryň hem 10 nomery zanytlap durda. Coutinho indiki gelýände begenýän hakykatdan gowy oýunçy. Barcelona laýyk oýunçy, hatta laýyk oýunçy diýesim gelen o Barcelona'nın derejesini ýokary çykaryp biljek oýunçylary diňe laýyk bolup galman. Yani ýokary Liboy komandanyň ýokary derejeye çykaryp biljek oýunçy. Artur Pjanic çalışandan näme diýen o? Olam ýalňyşlyklar o, näme üçin şol ýazatlar etýän, onsuzam ýanky komandamyz garry täzelige gitmeli, ýaşlaşdyrmaly diýilýär. Ýene de Pjanic, Artur
Artur aslında goýunçy bolan ýanky futbol bilen kan baglanyşy ýok. Futbolda şunda bady onu bunu etdiýär diýerler. Kim bilýär futbol bilen kan gyzyklanan o trenirovkalarda adetde. Olam bilemok. Gene de ýanky kim Arturyň öz ýalňyşlarym kendir. Men Instagramda atdy görýän, o haçan görsem part, haçan görsem içki, haçan görsem gyzlar da Artur, şu brazilsler bat, şu Neymar wa son bir kısan DJ tanışlar wa bilýär. Haçan görsem sady horramlyk, kän futbol bilen baglanyşy ýok. Artur bu oýunçy kaçtym oýunçy bolan şeydi uğradanlar öyle yerine de piyano çalmalılar la biraderak. Yaşra oyuncu. Aslında ýanky Neymar'ın yerine şu pozisiýa gidip ýöne ýalňyş oyunçular ale otayk bolsa ýanky hakik flank oyuncu gerek da Sterling ýaly ýa-da ne diýim gözleseň tapylýaly kaçtym oyunçular ken. Ýöne öňe zat etjek bolmalylar la şu taýy mesela ýyldız ýok bolsa ýyldız aljak bolup oturmalylar. Mesela Hazard şu taýda oýnaýar, Hazard oýnaýar. Ýöne ol Real'la bilýärmi? Chelsea'de kalyp bilerdi ýöne Hazard alyp bilmeseň ýa-da Sterling ýaly 2 tane oýunçy olar alyp bilmeseň birazrak petrak derejede bolsa da şol işi gowetýän oýunçyny almaly. Mesela Pedro şu taýda 4 ýyl 5 ýyl oýnady, oýnady, gaty peýdal oýnady. Häzir Pedro'm Coutinho diýsen Coutinho'ň kaçtybas belli bilýärmi? Ýöne Pedro şol işi gowetdi. Ýanky flankdan içeri smişat etdi, gowetdi. Şonýaly meselem her pozisiýa gerek adam almaly, ýyldız diýip alyp onam häzir şeýle seredende biziň düzümizde şu adam elbetde Griezmann, Dembele, Coutinho, Messi seretler kağıdynda hemmesi ýyldız ýöne iş etçi oyuncular almalı. Suarez mesela Suarez näçe ýyllar ýeketäk biziň zadymyz bar. Iňňe oýnaýan oyunçymyz ýeketäk oyunçymyz. Şoň alternatif ýok, interim alanoklar. Yaman agyr oýnaýar. Bu oyunçy kaçtym oyunçy oňa hakda sözüm ýok boldan salýawaly. Ýöne şoň alternatif bir bolmaly. Ondan soň Suarez mesela 50-60 minutda çıkarıp yerine şonýaly bir güýçli oyunçy girmeli ýa-da güýçli oyunçy oýnap Suarez zamendan girmeli şeýle bilerek rahat etmeli. O Suarez'in alternatifi ýok hiç. Ondan soň Bavaria oýunyna göremizde de Suarez'e gelýär, durýar. Derrew tiz kontrataka çykyp bolanok Suarez bilen. Ondan ýanky ýaly zatlar zaşitada da problemamyz ken. Waratarymyz gowy. Umuman bir elden geçirmeli, merin olen göreli. Kıyın iş. Gatnaşanyňyz üçin sag bolun. Hawa. Hormatly tamaşaçylar, eger sizem biziň bätleşigimizde gatnaşasyňyz gelse, kommentarýadan ýazyp bilersiňiz. Bize ýakyn bolsaňyz studiýamyza gelersiňiz, bolmasa da internet arkaly biz siz bilen bätleşik geçirip bilersiz. Videony halan bolsaňyz like basyň, kanalymyza hökman goşulyň. Biz hemme ýerde bar, futbol barada hemme zat Rabona TV'de. Biz Instagramda Rabona Tema, Twitter'da da Rabona Tema. Hoş sağ olun, görüşýänçek. Merhaba.